Salam dostlar, men Ravaç. Bugünkü videomuz Duolingo English test barada bolar. Ingo 10 programma videomuzda yukarıda görüp bilerseniz agzap geçipdik. Duolingo bir dil öğretiyen programma. Duolingo English test näme? Duolingo English test demek bilýän olduğuňyz dünýä belli meşhur 2 sanak İngiliz dilini bilýäniňiz suwd edýän we İngiliz dil derejeňizi bilip berýän 2 sany egzamin bar. IELTS bilen TOEFL. Yani IELTS bilen TOEFL'ın edýän işini Duolingo English test hem edýär. İkisiniň tapawdy näme? Şu arada açyk görüň edelim. IELTS bilen TOEFL egzamine girmek üçin bellinen wagtda, bellinen ýerde bolmaly. Ve bu testden bahasy takminen €200. Mesela käbir döwletlerde ýok bolsa, goňşy döwletlere gidip iň ýakyn ýerdäki egzamin senterlerine barıp şu taýda egzamin tapşyrmaly bolýaňyz. Egzaminiňizi tapşyranyňyzdan soň iň çalyp gelenne jogaplary 2 hepdeden soň gelýär. IELTS bilen TOEFL'yň we egzaminiň dowamlylygy 3 saat içinde dowam edýär. Yani uzun uzak wagtda dowam edýär. Onun yerine Duolingo'da olsa edil ýanky problemler yok. Mesela isteyen wagtyňyz isteyen ýeriňize girip bilýäňiz. Çünkü online internetiňizde bile oturýaňyz, isteyen wagtda girip bilýäňiz. Egzaminiň wagty 1 saat, maksimum 60 min, onun käňine arzan $49 төлýäňiz we ile goňşy döwletlerde gidip oturaňyz. Neticesi olsa Duolingo, neticesi olsa 48 saatyň dowamyny size buguşýar. Bir minus tarapy şu wagt 2019 ýylda çykdy Duolingo egzamini, testi. Şondan bäri Duolingony kabul edýän 1000 sany üniversitet bar. Muňam az däl, ýöne beýlikle garaňda az. IELTS bilen TOEFL üniversitetleriň 95-97 götürüm IELTS ya da TOEFL sorýar. Egerde sizin birinji diliniz ingliz dili däl bolsa, sizden IELTS ya da TOEFL sorýar, daşary ýurtda okumagy üçin. Duolingo'da bolsa häzirlikçe 1000 sany üniversitet Duolingo'nun netijesini kabul edýär we kabul edilen üniversitetler, kabul edýän üniversitetleriň listi bolsa Duolingo English test saytyna bardyr. Görüp bilersiniz. Gelin indi Duolingo nähilek egzamin şoňa bir seredelim. İlkin şertlerinden başla näme şertler bar? Egzamin nähilek dowam edýär. Mixed skills. IELTS bilen TOEFL'lak ýalak, ilk reading, song writing, song listening ýalak däl, garmatmaly. Size ilk vocabulary gelir, song reading gelip biler, song ýene vocabulary gelip, song listening gelip biler. Yani garlan tapgyrda sonra olar. Adaptivity bol sözdük soru gelýän bolsa, birinçisini bilersiňiz sebäbi, pre ýa-da elementary ýa-da pre'den berýärsiz. İkinci sözdük gelende inter bolup gelýär, ýani kynlaşýar. Üçüncü sözdük gelýär. Interem bilseňiz, üçüncü sözdük gelende upper bolup gelýär. Mysal üçin, ýaman kyn, men muny bilemok diýme, sebäbi testin görnüşi şonýar. Gitdigiçe kynlaşýar. Egerde bilmeýän bolsaňyz, bir soňky gelende inter test gelýär, inter vocabulary gelýär. Onu bilseňiz ýene upper'a geçýär, bilmeseňiz ýene inter'e düşýär. Şey diýerde siziň derejeňiz belli. Eger bilmeýän bolsaňyz gaýda beginner'e çende düşýär. Yani adaptivity short period demek gatygyska wagtda. Bir minutiň içinde 20-30 sany sözüň içinde dogrular saýlama bolýar. Yani 1 minut ya da maksimum 3 minut. Ondan keň wagt beren o her bir tapgyr üçin. If you skip a section you cannot back. Egerde bir tapgyry geçseňiz, siz o tapgyra gaýtadan dolanyp bileňiz, şu tapgyrdan 0 bal alýaňyz. If you skip section, you will not have extra time in the next section. Yani 3 minutluk bir tapgyry geçen bolsaňyz, işlemedik bolsaňyz, şu 3 minutyňyz soň siz ulanyp bileňiz diye her tapgyryň öz mundy bar we her tapgyry geçmeýän öz mundyny, öz wagtyny etjek bolar. The practice test is good but does not include all question types. Hemme soru ya da hemme soru görnüşleri görkezilmedik diye
Siz practice test'e gidip tamam hakiki test'e girinizde practice test'te bular yoktu deyip oturmağın diye sebebi yok diye. Şertlere şeyle gelin onunla bir sanak practice test barlak görüleyin. Select the real English word in this list. Aşağıdakilerden hakiki İngiliz sözünü sayılan diye bu tayda siz sözleri seyretmeli. Hasam harf yanlışlarını ünsürmeli. Sizin harf yanlışı söz bağlamını bilmek maksat edildiği verdi. Type the missing letters to complete the text below. Aşağıda bir paragraf verilen, şu paragraftaki boşlukları doldurmalı. Harf boşluklarını, mesela she study koyuptur, student bolup bilir, studied bolup bilir, studies bolup bilir. Select the real English word in this list. Eğer de olsa word birin üstüne basamazsa bize söz aydıya, şu söz aydı şey doğru mu, doğru değil mi, ya başka söz aydıya mı, İngiliz dilinde yok sözü samardaya mı, şunu bağlamalı. Eğer de doğru olsa tik koyanı, doğru değil olsa işte dediğimiz ve next düğme. Record yourself saying the statement below. Aşağıdaki sözlerimi okan ve öz sözünüzle yazırın. Recording yani yazıp dur. The doctors do not know the cause of his illness. Oluk mançık. Bir word'dan doğru okuyacak bulun. Speak the English word for each image as it appears. You will have 3 seconds per image. Siz suratın adını aydanız bol. Suratta bir hayvan çıkar, o ihtimal bir hayvan çıkar. Mesela sığırın suratı çıkar. Siz a cow deyip bilirsiniz. 3 sekundumuz var. Başka da vaatını diyor. O tayda write one or more sentence that describe the image. Suratı kaptırlak suratlandırmalı. Sözlerimiz bilen statement that you hear. İşten sözlerimizi yazın diye size 3 gedek ayda şu sözlerimi, 1 gedek aytdı, aşağıda da 2 gedek yani 2 gedek ayttırıp bilýäňiz. Olukman birincide ne emesten olsun yazýaňyz, ikincide yazan adyny çalakçylyk düzýäňiz. Respond to the question in at least 50 words. Aşağıdaki soru in azından 50 söz bolmak şertiyle cevap verin diye. Aşağıdaki next düğmeci olsa bir neçe söz yazanızdan son size çıkıyor. Çünkü derece geçelim. People are prepared to speak for at least 30 seconds about the question below. Aşağıdaki soru olur ki 30 sekund tayarlanma vaktimiz oluyor. Talk about film you saw recently. İnsan ki yakını gören bir kino barada gurrun vermeli. Neme barada değil, nemeler gördün, esası rollorda neme, kim oynaya. Şöyle bir tapkır var. Interview and writing sample. It's time to record your video interview and your writing sample. Your responses will not affect your score but will able to institutions that receive your score. Şu sonki 2 tapkırı var. Hem görülemeli hem yazmalı tapkırı var. Bu tapkırlarda size 2 sanak tema verilýär, şolaryň bir hakda 33 minut görüleýäňiz. Bir hakda ikinci tapkır bolsa, şu temadan bir hakda 3-5 minut ýazýaňyz. Yani size şey diye, sizin İngiliz dili dereceňizi belleyen bağlamada şular täsir eden ok. Sizin dereceňizde şu sonki kitaplar täsir eden ok diye. Ýöne girmek isteyen üniversitede şu ikisinin bağlar uğradılıyor diye. Şu ikisinin bağlar uğradılıyor olsa siz yeniden şunu neyme soğuk sana karamellerle doğru ve takip cevap vermesi yanaşmak. Böyle dostlar bugünkü
temamız videomuz şundan ibaret. Videonun alanından sonra like koyup komentar yazmak ve dostlarınızla paylaşmak unutmayın. Audio Jungle.